Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistanyň vice-premieri Şam Muhammed Durduliýew kehelhana düşdi diýen atlan çap edilen habar çekýär. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny hem Şam Muhammed Durduliýew faradaky habar çekýär. Aşgabatda we Lewapda COVID-19 alamatly keselçilik ýaýrýar. Paýtagtda söwda merkezleri ýapyldy. Mehemanyň iýmin gödekçiligindäki valyuta söwdasy ýene gysylýar. Indi näme bolar? Lewapda COVID-19 täze ýagdaýlar ýüze çykýar we Saglyk ministrine garaşylýar. Marda ýüzärligiň tutulma wagtaldylýar. Lewapda dolar galdy. Harit kymmatlat diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligini Aşgabatda we Lewapda COVID-19 alamatly keselçilik ýaýrýar. Paýtagtda söwda merkezleri ýapyldy. Lewapda çağalar köçeler aýlanyp harit satýar. Mahkemanyň iýmin gödekçiligindäki valyuta söwdasy ýene gysylýar. Indi näme bolar? Lewapda COVID-19 täze ýagdaýlar ýüze çykýar we Saglyk ministrine garaşylýar. Marda ýüzärligiň tutulma adaldylýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 46-njy hepde atly foto tergimiz çekýär. Aşgabatda itler öldürilýär. Halkyň ykdysady problemlarynyň çözgüdi türkmen hökümetiniň siýasy islegine baglyna atlan çap edilen videolarymyz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp görülen edilenleriň başyny Aşgabatyň köçelerini itler köpçüligiň gözüniň öňünde ejir çekip ölýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Lewaply büdjet işgärleriniň bir taraplyk we koronavirus barada taýýarlanjak plakatlar üçin pul ýygnalýar. Köçede awtolawlary sowgurýar. Köp adamda antifrize pul ýok. Balkanyny täze mesjid açyldy. Dinçiler diniň hakykata garşy ulanýanyny aýdýarlar diýen atlan çap edilen habarlarymyzda hem okujularymyz reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Sanjar wakasynyň 18 ýyllygyna bagyşlanan söhbet bilen dowam etdirýäris. Türkmenistany 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryny bolan ýa-da bolanlyk aýdylan döwlet agdarlyşygy finansiýagyndan bäri 18 ýyl geçdi. Bir şol aýda doglan oglan gyýylaryň 18 ýaşanlygyny, kämillik ýaşyna ýetenligini we türkmenistanlylaryň ýene bir nesliniň öňünden okuw ýa iş meseleleriniň durmuşda öz ornuny tapmak üçin uly, aşa çylşyrymlaşan synagyň keserip çykanlygyny aňlady. Sebäbi Türkmenistan sewitde ilatynyň jan başyna düşýän tutsaglarynyň sany boýunça iň ýokary derejelerde durýar. Synçylar bu ýagdaýy ýurtda soňky 30 ýylda giň ýaýran korrupsiýanyň, işsizligiň we jenaýetçiligiň derejesi, okumak, hüner almak mümkinçilikleriniň aşy peseldilmegi, netijede nesilleriň häkimiýet bilen halk arasynda dören çuňur anamsazlygyň ýetirine öwürilmegi we şol bir dar çygyrda galmagy hökmüni düşündirýärler. Türkmenistany okuw, bilim almak mümkinçilikleriniň aşy adaldylmagy, bilimiň aşy siýasylaşdyrylmagy her ýyl müňlerçe Türkmenistanlynyň daşary ýurtlary okuw gitmegine alyp gelen bolsa, medeniýet adatlygynyň bolmalygy, daşary ýurtlara gidip bilmedik ýaşlaryň köpüsiniň döwlet eýçiligindäki mediýanyň wagyz telperligine galmagyna, soňky 30 ýylda ýurtda we dünýäde bolup geçen özgörüşleri dogry düşünmekde kynçylyk çekmegine sebäp boldy diýip synçylar aýdýarlar. Şeýle de yerli synçylar Türkmenistanyň 25-nji noýabr wakalaryny alyp gelen içerki siýasy görüşi. Şondan soň emele gelen agyr ýagdaýa tögerekleýin siýasy baha berilmeliliginiň jemgyýeti öz ýagdaýyny düşünmekden we ýalňyş üstünde işlemekden saklaýanlygyny öňe sürýärler. Azatlyk Radiosu halk içinde 25-nji Sanjar wakasy diýip bilinýän kassediş finansiýa we onuň netijeleri barada pikirlerini sorap bir näçe yerli synçy bilen söhbetdeş boldy. Ýöneler howpsuzlyk aladalar sebäpli öz atlarynyň we sesleriniň ulanylmalygyny talap etdiler. 25-nji noýabrçylaryň jenaýetçilik işleri resmi düşünürüşlere görä 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna ir sagatlarda şol wagtky ömürlük prezident Sapar Murat Niýazowyň ulaw kergenine hüjüm edilmegi netijesinde açyldy we
we onlarça adamyň şol sanyny olarky ýokary derejeli resmiýlerin ömürlük we uzak möhletli türme tutsaglygyny hökm edilmegini alyp geldi. Elbette, hökümet ol adamları cinayetçi, vatan hainleri deyip ıglan etti we olary diýeri görkeň kampaniýasynyň maglumatlaryna görä Niýazyň janyny kastetçi finansygy diýilen iş boýunça türme atylan adamlaryň bir näçesi benlilikde aradan çykdy. Beýlekleri garyndaşlaryna görkezilmän saklanýar. Yerli synçylar benlileriň garyndaşlarynyň öz türmedäki hosarlary bilen hatalşyp, olara azyk, derman, geymeşik geçirmek ýaly hukuklaryndan hem kesilmegini, olaryň diýeri görkezilip bilinmezligini hökümetiň Niýazyň döwründäki gorku watyrynyň henidem çykyp bilmezligi hökmüni häsiýetlendirýärler. Ikinji tarapdan bir-birinden aýratynlykda urlaşylan dürli ýaşdaky adamlaryň pikirlerine görä 25-nji noýabrçylar wagtda hökümet pozisiýasynyň 2007-nji ýylda häkimiýet çalşandan soň hem üýtgemezligi, olaryň doly üzüňlükde saklanmagynyň dowam etdirilmegi wakalaryň resmi düşünürşini barhaken sonra gatyna salýar. Egerde häkimiýetler ol adamlaryň hakykatdan hem güýjlanyp konstitusiýon guruluşy zor bilen üýtgetmäge finansanlygyny bir ananýan bolsa, munyň ýeterlik subutnamalary bar bolsa, benlileriň hosarlary, garaşsyz aklawçylar, jurnalistler bilen hem duşmagyndan gorkup oturasy iş ýok diýip Ýewropada ýaşaýan 36 ýaşly türkmen aýtdy. Türkmenistan garaşsyzlyk gyllaryny ol ýa-da beýleki jinayetde günälenýän adamlary video kameralaryň öňünde öz edenýä etmedik jinayetini boyun aldyrmak usulyny ulanyp Stalin döwründäki görelli suwutlaryny saklap galmakda, ilaty gorkuda saklamakda tankyd edilýär. Halkara hukuk toparlarynyň ýyllyk kasawatlaryny aýplanýanlaryň kanun esasyny özlerini goramak hukuklaryndan kesilýänligi, olaryň gyna gastyny özlerine we beýleki adamlara garşy görkezme bermäge mezur edilýänligi aýdylýar. Bu ýagdaý aýplanýan adamyň günäsi açyk suwutda suwut edilmezden has öň hakyky manysyndaky tutsagy günäkary öwürleýänligini görkezýär diýip hukuk goraýjylar aýdýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan öňkü tutsaglaryň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä, türkmen türmelerindäki azyk ketmezligi, ýeterlik ýyladylmaýan we salkynladylmaýan tutsagxana binalary, hapaçylyk we keselçilik häkimiýetler tarapyndan adamlaryň erkin synyrmak üçin ulanylýar. Şeýle de öňkü tutsaglaryň käbiriniň tasdiklamagyna görä, türmedäki adamlar ýyllaryna galan enatalaryny, dogonlaryny, çağalaryny ziýan ýetirmejek bolup, agyr jinayetler hem boyun alýarlar. Sebäbi olary şeýle mazmunly haýwatlar hem atylýar diýip bu ýagdaýy başdan geçiren adamlar aýdýar. 25-nji noýabrçylar hem şol sanyny öňkü daşary işler ministri, vice-premier we ilçi Boris Şyhmuradow hem kameranyň öňünde özüne ýüklenen günäleri boyun aldy. Bundan başga Şyhmuradowyň adyndan bu iş boýunça kitap hem çap edildi. Soňky 30 ýylda türkmen ýazgylarynyň we jurnalistlarynyň onlarçasy gara tanawa giredilip, ýadan zatlaryny çap etmekden mahrum edildi. Emma hökümete gerek bolsa, ömürlük tutsak edilen adam hem türmede kitap ýazyp, ony çap etdirip bilýär diýip gadaganlykdaky ýazgylaryň biri adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Synçylar häkimiýetleriň bu ulanýan usullarynyň türkmen kanunçylygyna hem halkara kanunçylygyna hem ters gelýänligini aýdýarlar. Ikinci tarapdan yerli synçylaryň käbiri 25-nji noýabrçylaryň tarapdarlarynyň hem bolan wakalary dol aýdyňlaşdyryp bilmänliklerini, bu ýagdaýyň köp adamy alasarmyklyga salýanlygyny aýdýarlar. Olaryň pikirçe hakykatda bu waka has töwerekleýin öwrenilmeli we şaýatlaryň, synçylaryň we ekspertleriň gatnaşmagyna video söhbet gurnap dokumental kino taýýarlanmaly. Bu türkmen halkynyň Sapar Murat Niýazowyň we onuň eginleşleriniň arasynda başlanan häkimiýet dagwasynyň türkmen döwletini we halkyny alyp gelen syýasy ykdysady petigini düşünmek we öňe gitmek üçin zerur diýip 61 ýaşyndaky dilçi mollum adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Adatlyk radiosi 25-nji noýabr wakasynyň 18 ýyllygyna gawatlap, bu waka gönnen göni dakylly adamlaryň biri, bosgunlukda döredilen Respublika Partiýasynyň lideri Nurmuhammed Hanaw bilen söhbetdeş boldy. Nurmuhammed, ilkinji soragymyz şeýle. Eýsem 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna hakykatda näme boldy?
bu mesele barada kän öňçük edildiğini yine bir gezek aytalasak, ýatlatsak, bir topar ýaşan habaram ýok bolmagy mümkin, näme sebäp bolanyny elbet bolmagy mümkin. Meselem bizim liderimiz şu döwürde häzirem biz ony lider hasabyna bolýar, Baris Şeýhmuradowdy. Baris Niýazowa ýakyn adamlaryň biridi. Ol Niyazof'un köplerini yaşadan yamandan hemme zaten biliydi. Ondan olariyalı adamlardan Niyazof irvagi çiğinmeli. On aslında şonyalı var, hareketi var Niyazof. Mesela onun son kurak dövrlere gelsek has yakini Recep Safar'dı. Ondan başka da yolu kurban Razof'dı. Ne bulur ne emlek oturanını hemmemiz biliyiz. Şonyalı yağday Baris Şeýhmuradow'a da garaşyadı. Yani onu ömründen bilip bilenemel men onu duydum. Sonra 2001-nji ýyl Türkmenistanyň garaşsyz gününe hemme ilçeler çağıryldy. O döwürde Baris Şeýhmuradow döwletine ilçe bolup işleýärdi. Sonra ilçeler çağırylanyna bayrama Barisem gelmeli, ýa-ni şo gelenne oňa ýem kompromat taýinlap onu başlatdy Niýazow. Indi bağışla şu yerde birazcık ýa çekilme etsek Nur Muhammed ağa. Sebäbi Baris Türkmen rejiminiň Saparmurat Niýazowyň guran şahsiýet kultunyň esasy sütünleriniň biri hasaplanýar synçylaryň köpüniň pikirine görä. Indi siziň aýtmaňyza görä Baris Şeýhmuradow Hataýdan şo Aşgabatda çağırılandan soň ýa-da şu bayramçylyk sebäpli Aşgabatda gelmeli bolandan soň onuň garşysynda ýem Aşgabatda iş taýýarlananlygy belli boldy. Şondan soň ol oppozisiýa geçdi. Ya da şu iş bolmadyk bolanlarda Baris Şeýhmuradow oppozisiýa geçip bilermedi. Şu arada dürli garşylykly sora berilýär. Ýagny Baris Şeýhmuradow öz başyny aman saklamak üçin başga adamlaryň hem başyny gowga sarly bir topar resminiň türmäge batylmagyna sebäp boldy, rejimiň berkemegine sebäp boldy diýen pikirler hem aýdylýar. Şu meseleni ahil garaýarsyňyz, Barisyň ýakyn egine çökmünni. Bu mesele şöyle görüyen. Ol Baris'i şon karşısına kompromat yönlenip gelenine basılacağından az öňür 3-4 ay ondan öň biz şoňle duştuk. Duşup umumy ýagdaý barada, halkyň ýagdaýy barada ondan bir nähil dowam ederke ni ömürlük özüni saýlady. Bundan soň bir bilýänçe çalşyw boljak gel, rejime mütejek gel, gitdiçe halkyň ýagdaýy erwetleşýär. Niýazowy tanýan, hemme taraplaryň tanýan. Muňa garşy bir pikirlenip bir hereket etsek, nähili bordyp şonu bir maslahatlaşdyk, o makul bildi. Gelenne ony başçaklar barada habardan has öň bolan gurrun, öň şol netije geldi. Şoň üçin ol diňe özüne şoku upleýardaýa geldi diýip opozisiýa geçmek diňe o sebäpdir. Indi yeni bir goşmaça soraw bereýin Nur Muhammed ağa. Baristan beýleklerine ahil pikir dedi. Baristan beýlek adamlarda da şu iş bilen barlykda ulak möhletli türme batylan bir topar tanalyan adamma olarda da şeýle pikir barmydy? Ýagny halkyň ýagdaýy, ýurdun gelejegi barada bir alada barmydy? Köp adam arada planda biljek gel. Ýönen ha öz ýakyn tanışlamy Barisyň çyktyryndaky men töwerümdäki bu ýakyn aragatnaşykly ýollaşmamyz, dostlarymyz bardy, şolaň şonýaly pikir bardy. Ýöne beýnançagam netijesini bilýäs, näme oturany bolun. Ýöne ha bir topar adama sebäp boldy basylanyna, rejim güýçlenýänine diýip hakykatdan oňlan ýadyp peýdalandy. Peýdalanyp bizim hereketimizde goşulmadyk adamlara, Niýazowyň özüne bir öňden bir diýişini gysap beren adamlaryň baryny şu waka baglap, baryny basyp çykdy. Olaň bu hereketden hem habary ýokdy, herekete gatnaşygam ýokdy. Şolar ýaly bu mesele günäsiz adamlaryň basyldy. Ýöne maksadymy ýerine ýetirbilmedik. Ýöne şo hereketlerde de Niýazowyň janyna kastetmek diýilen pikir ýokdy bizde. Nur Muhammed ağa biraz anyklaşdyraly şu meseleni. Sebäbi sizem aýtdyňyz, ýagny bir topar ýaş adamlar, soň siýasata goşulan adamlar şol ýerde näme bolanyny bilen oklar diýdiňiz. Elbetde resmi maglumaty görä şu Baris Şeýhmuradowyň ýolbaşçylygyndaky ýa-da daşary ýurtlardaky beýleki öňkü resmiýetiň birleşigindäki topar resmi maglumaty görä Niýazowyň janyna kastetjek bolly şu 20-nji noýabrda 2002-nji ýylda Saparmurat Niýazow bu arada şu waka bolly diýilenden
Bir neçe saat soň eýýäm bu işi kimlerin gurnarlygyny aýdyp, olary terrorçulukda aýplap çykyş etdi, ýaragly hüjüm finansygyny aýplap çykyş etdi. Emma aýplanýanlar bu aýplamany ret etdiler. Ýagny özleriniň ýaragly döwlet agdarlyşygyny etmek pikirini etmänliklerini aýtdylar. Dogrudanam siziň maksadyňyz näme şol döwürde? Şu maksat barada has anygyrak gurrun berseňiz. Bolar. Hakikaten Niýazyň janyna kastetmek mesele ortada durmakdy. Biz oň janyna kastetmek netimi demýok. O mesele başta boldy. Ýöne biz soň maslahatlaşyp, ýok, onu biz beýtmäli. Beýtsek biziň ýetişek hereketlenmez gaty ýalňyş bar. Ola birinciden, ikinciden hem ýanky ýazılıp halk karar çykarsyn näme etmeliligini soň gelecekde. Rejim ütgenden soň. Ýöne rejimi nähili biziň netimiz nähili bilen ütgetmekdi. Birinciden bir ýyllap bir uly iş geçirildi. Hakykatdan hem halk inanyp uğrady. Biz doğrudan hem barisin etýän hereketleri muň arkasynda durup bordat diýip içinden hem bize habar gelýärdi. Hakykatdan hem halk taýýar diýip, halk taýýar köçe çykmana, şol nihem vilayetlarda, etraflarda, şäherlerde köçe halk çykyp talap etse, Niýazowyň ýanky prezidentlik görewinden aýrylar ýaly. Onuň ýanky meclis bilen hem eýýäm lalaşyk bardy. Ýöne ony şoň üçin meclisiň başyny ýani noýabryň başyna işden aýryp soň basdylar. Niýazow basdy. Tagan orda haliýyň wagtlardan habary dogrusyny aýtsak bardy. Hem meclisin Niýazowy çağıryp şonu işinden aýrylar ýaly özi hemme halk şonu talap etýär, sen şonu boyun bolýyp mecliste şonu karara gelmeli. Biz hiç ol yara ulen ya urşup zat edip yani Niýazowy ýok edip rejimi kötmek netimiz ýokdy. Inni şol wagt KGB-niň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýa-da komitetiniň başlygy bolan Saparmurat Seýidow hem türmäge batyrly bir iş bilen baglykda. Hem Saparmurat Seýidowyň hem bu planlardan habary barmydy belli bir derejede? Doğrusunu aýtsak bardy. Bu işe men goşulşak gel. Ýöne hakykatdan Niýazowy şu diýen ýoluňyz bilen aýry bilseňiz, soň onuň şoň tarapy tutjak adamlary men esasy ýanky men şeri işler ministrliginiň işgärlerine şolaň öňüne çykyş edip Niýazowy gollama ýaly şonu kömek edebilerini aýdypdy. Hakykatdan bolanda. Indi şu halkyň taýýarlygy barada habarlar gelip gowuşdy diýdiňizde, şo barada biraz anygyrak gurrun etseňiz. Indi şu Barys Şeýhmuradowyň ýol başçylygynaky hereketi ýurdun dürli sebeplerinden adamlaryň goşulyny gaýdylýar. Umman nägili adamlaryň köpesiniň goşulyny gaýdylýar. Şoňdan bir wagtda ýurtda nägili adam şol wagt hem örenkäni. Indi häzir kugunda hem şugun kugunda hem şu ýagdaý barada halkyň öz haklaryny talap etmäge taýýardygy hakyna gurrunlar çykýar. Şol taýýarlygy siz näme esasynda kesgitlerdiňiz? Şol habarlara näme esasynda ananyňyz? Sebäbi Türkmenistanyň güýç guruluşlary halky hemişe bir kontrollukda saklaýar, olar butnap bilmez ýerinden gowganyp bilmez diýen pikirler bar. Emma şu halkyň çykjakdygy barada ananyňyz aýdýaňyz. Bu anama näme esasynda geldiňiz? Bir anyk maglumatlaryňyz borlumy ýa-da şu ýöne islenen anamy şeýle bolmagyny gaty islediňizmi ýa-da? Yenilen data belli da sol ýöne hakykatdan bizde ýurtdaşynlar bilen işlemedik ahyryn. Ýurdun içinde de bardy bilen ýerleşlik. Ýödem adam däldi. Her vilayetde bardy. Öňkü çinowniklaryň içinden hem ýöne ýurt içinde alanlar bardy. Ben işgärlerinden İçeri İşler Ministerliğinin işgärlerinden şolar ýaly işgärler bide golluk berýän hem bizim tarapymyzy tutýan adamlar bardy. Şoň üçin şolar ýaly adamlardan bide habar gelýär. Hakykatdan hem halk häzir inni ýagdaý düşünýär. Şu hakykatdan hem rejim ütgedip boljagyny düşünýär. Şoň üçin halk köçe çykmana taýyn ýöne bu hereketlere bir baş berip, şoň üçin Barys gelse halk çykanyna bir şolaň öňünde dursa, şonu hakykatdan hem bizim maksadymyzy ýerine ýetjek diýip şolar ýaly habar bize gelýärdi. Barysyň dogrudan ýurdun içinde tutulanlygy dogurda, şu habarlara ananyp baranlygy dogurda. Doğru. Şu habarlara ananyp barly. Onuň şo gitmeden başga da bir oňuly bir maslahatlaşypdyr. Barys birden gelýän habarlar ýalňyş bolsa, birden işimiz uğruna barmasa, onuň muny şoň bilen gusurmak bolmaz, ahyryn dowam etmeli bolsaň diýip men ona aýtdym. Şoň üçin sen dünýäde bir tanalýan adam, siýasatçy adam, bir topar daşary ýurtda siýasatçylar bilen işläp, daşary işler ministri bolup
vice-premier olup işläp ýörken tanışdyň, sen tanýarlar. Şoň üçin ýurdun içine men gitsem, sen daşynda galsaň, birden uğrukmasa, onunla sen dowam edibilersiň bärde diýip, şonu ýaly maslahatlaşdyk bol ýok, ýokman men gitmeli, men hakykatdanam Niýazyň şu ýagdaýa gelmegine kän kömek etdim. Indi şu ýalňyşymy düzeltjek, şoň üçin men içine girjek, hem ýanky halkyň öňüne ýollaşylyk edip, rejimi üstgetmeni hereket etjek diýip bitdi. Onu sizin pikirinizce halk näme üçin taýin bolup çykmady şu ýagdaýlara? Näme üçin halkdan hiç ýyl golluk bolmady bu herekete? On bir sebebi var ýokşan. Birinciden şu barisin gelen günüň ertesi ýerden eýem şu ýanky şu janyna kassedildi zat diýip şu mesele ortaya çykdy. Ýagny Niýazow öňürdip şu wakany gurnody, sahnalaşdyrdy diýmekçi bolýarsyňyzmy? Gaty dogry. Näme üçin diýsem, o baris baryp ertesi ýerden eýem halk koça çıkardık o mümkün değil. O barandan soň şu içine işläp iň bolmanyny bir hepdemeyi 10 gün minäçe gerek bolsa işläp eýem halk çykanyna şonu barysyň hemen bärde men geldim diýip orta çykmaly. Ýöne şoň gelenni hemme ýoly bilen ýerlanyp hemme zady öňünden Niýazow bilýän eken. Ol Niýazow bilmedi alam däl, agentlerim işlänler bolýan. Ýöne ondan daşaram edilýän hereketler gaty açyk hereket edildi. Ol Niýazow bilmedi ýaly. Şoň üçin Niýazow hemme zady bilip öňünden diýen eýem toğuny ýerden şo bolan wakadan soň toğuny eýem kimin taýinlany, kimin olatlara gogrunany, ne zat niýet faýda otira. O bir günne ya yarım günne bilmek mümkün näle. Onu sizin pikirinizçe Sapar Murat Niýazow şu parahatçylykly protestlerin gurnulmagyny, terrorçylyk hereketi hökmüni düşündirmek üçin öňünden taýýarlyk görüp durdy. Owa, öňünden taýýarlyk görüp ondan soň bilen peýzalanyp bir topar diýen diňe biziň eginleşimi däl. Galamayan adamlaryň sany bardy. Şolaň hemmesini şu sebäp bilen basyp çykdy ahyryn. Öňki Xan Ahmetden köp premier minister bolan Anna Murat Sozumraz. Ne şonan basyp çykdy ahyryn. Ne herekete gatnaşýardy, ne bolşak zatlardan habar bardy. Ýani şolar ýaly adam diňe Anna Murat Sozumraz däl, başgalaram şolar ýaly hiç hurkunäsi adamlar basyp çykdy. Onun diýene şoň bilen berkidip ha şolar ýaly bular terrorist, janyma kastetjek bollar, ýanky döwlet agnaryň derejek bollar diýip şonu ha sanyň berkidip Görýän granisam yapdy, ýanky orset bilen iki tarap bilen raýatlygy togsatdy. Şo sebäp bilen ýöne muny bahanalap, has öz rejimini berkitdi. Indi Niýazowyň maksady düşnükgülliýeliň ýa-da edeni işleri düşnükgülliýeliň. Niýazowdan soň häkimiýet başyna gelen hökümet näme üçin 25-nji noýabrçylar hakyna başgaça bir göçüm etmedi, başgaça hereket etmedi. Näme üçin Niýazowyň kararyny saklap galdy? Ýoksam öň ýurtda birinji adam bolan Niýazow häzir ýurtda hatda ýatlanan ogam. Indi näme üçin hökümet 25-nji noýabrçylar meselesine seredip öz awraýyny galdyrmak islemedi, ýurdun halkara awraýyny galdyrmak islemedi, ýa-da mundan peýdalanmak islemedi. Muňa nähil düşünüp bolar? Muňa men pikirimçe şeýle, birinciden hakykatdanam Berdimuhammedow prezident bolanlar, şo noýabrçylary ýanky amnistiýadan bolsa, ýa iň bolmanyna şolary basylanlary bir topar ýöne Niýazowyň görkezmesi boýunça il kesildi, hakykatdanam şeýden bolmady diýen ýaly şonu diretmeli gelip karara gelen bolsa Berdimuhammedowyň awraýy gaty halkyň içinde galardy. Ýöne gynynsam onu etmedi, etmediğinin sebebi men pikirim boýunça şolar ýaly zat birden men garşymda bolaýmasyn diýip Niýazowyň eden hereketleri galsyn, üçin men gaýtap şonu öňgüden beter berkideýin, oý halkyň gözi gorksun. Naşolar ýaly herekete geçäýänlerine näme gotorjagyny, näme olary garaşýanlygyny görsün diýip eden hereketi diýip pikir etýän. Bu wakalar Türkmenistany nähil täsir etdi? Türkmenistanyň ösüşine täsir etdimi ýa ýa gaýtmagyna täsir etdimi? Bu waka nähil rol oýnady Türkmenistanyň durmuşynda, türkmen halkynyň durmuşynda? Bu waka gaýtap Berdimuhammedow şu wakaň özü tutsaga düşdi, özüni gaýtap gaty erbet ýagdaýa getirdi. Özüm şuň ýagdaýy görüşmedi ýaly. Bu halkyň ýagdaýy diňe o Niýazow döwründe kiýarlar ondan beter erbetleşdi. Ondan halkyň umumy ekonomi tarapdan alsak, hemme tarapdan alsak, Niýazowyň döwründen has erbetleşdi Berdimuhammedowyň döwrüne. Şoň üçin ýer-we-geç bir rejim dowam edibilmez. Ýer-we-geç halk ayaga galar, hem rejimiň soňy geler. Edil şuň ýa erter bolar diýiljek ýa-da umumy boljagy iki usullal.
Bir boskunlukda döredilen Respublika Partiýasynyň lideri Nur Muhammed Kanaň pikiri. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu arada ýagny 18 ýyl mundan öňki kastetişlik finansygy diýilýän barada onuň netijeleri barada size nähili pikir garaýşlary bar. Bu arada bize ýazyň, telefon edin. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.